Assalamu alaykum vatandaşlar. Bugün şäher gaýyň başlygy Juma barada gyzykly maglumat geldi. Siziň bilen paýlaşaýyn. Şäherde nädip nelegal ýollardan pul gazanýar, nädip halky kösäp maşynlaryny dykyp içerik salyp çykarçak bolsa pul alyp kimleň üstülenedýär? Gyzykly maglumat. Anony dinläýän vatandaşlar. Ady Juma özü ýol öten etrawyň ýaşaýjysy şu wagt şäher gaýyň başlygy. Ol adamynyň iki sany meseleni çözüp berýän adamsy bar. Biri Kerim Sport magaziniň eýesi Murat Lituçy diýerler, belikisine de Arslan Özbek aeroportda bölüm başlygy bolup işleýär. 7184 Camry 2023 model Camry var. Şol ikisiniň üstünden çözülýär gaý mesele bolsa başlyk adamdan günne $1000 gazanýar. Ol ikisi bolsa hersi $250 gazanýarlar diýe. Günne. Arada bir ermeni oğlundan jemi $3000 aldylar, ýöne saklap dykyp gaty erbet azar berdiler. Ol oğlunam çıdaman ahyry $3000 berdi diýe. Indi bir azar bermäň maňa diýip ol ermeni oğlunyň sürýän maşyny BMW 2024 model şonuň pulkän diýip Arslan Özbek diýilýän aýdyp dykdyrdyar. 3 gezek ýaly olar günne şäherde aýlanyp gymmat maşynlaryň nomerlerini Juma berip sakladýar diýe. Ýani ikisi aýlanyp ýörler şäheriň içinde gymmat maşynlary Juma aýdyp dykdyrdyar. Onsoň meseleňi bolsa özleri ýanyna baran bolup çözüp bereýin diýip $500 pesinden alýarlar. Eken Arslan Özbek diýilýän işine de baran ok diýe, ýani bölüm başlyk bolup aeroportda işläp berýän. Diňe şäherde aýlanyp çyraçylyk eden bolup maşyn dykdyrdyar. Arslan Özbek diýilýän bilgeçleýin maşynlar bilen çapyşyp gaýa habar berýär, farsaj etdi diýip gaý hem dykýar şol maşynlary. Onu bolsa bilgeçleýin özleri gurnaýarlar diýe. Raýatlaryň bolsa bu zatlardan habary ýok. Juma diýilýän başlygyň marda 5 sany jaýy bar diýe. Hatta ikincisine de jaý alyp berdi. Her jaýyň bahasy pesinden $80-90 müň dolarlyk jaýlar. Halk gaterbet ýadady şolardan Murat Lituçy diýilýäniň minýän maşynyň bahasy $60 müň, soňky model Genesis. Günne pesi $500 gazanýanlygy sebäpli minýärler diýe. Arslan Özbek diýilýän olunda bolsa jemi 5 sany Camry, Lexus, soňky model maşynlary bar diýe. Juma diýilýäniň özünde de soňky model Lexus minýär. Vatandaşlar inha bal tutan barmagyny ýalar. Ýurdun içinde nädip sizi kıyımına sokup özlerem yine halat edýän kişi bolup o meseleni çözýän kişi bolan bolup halky talaýarlar. Inha Juma gaýy şu Türkmenistanda esasen mar şäher gaýy bolsun, welaýat gaýyň başlyklary gelen tuğulum gönüllük diýäňi de ýa. Raypon başlygy bolun, rayon başlygy bolun, baryňyz gönüllük diýäňi de ýa. Derrew maşyn jaý pullonik diýäňi de ýa. Barlayan ýok eýsidi. Siz nedeniňiz edip goýanyňyz bu ýaňyda siz aýdýaňyz. Prezidentler köpeller bizde. Öňüne gelen paşa ýaly bizde. Bir wezipa geçýär boldy. Prezidentten tananok, kanunam tananoklar. Sağlyňyz vatandaşlar, sağlykda bolşaly.